Makaron biznesine başlamak isleýän dostlar bu wideony dolulygyna görüň. Sagatda 70-80 kg makaron öndürijiligi bardyr. Ýanynda 3 görnüşinde nasatkalary-da gelýär. Wideonyň soňunda makaron görnüşlerini saýlap bilýäňiz. Material dünýä standartlaryna dogry gelýär. Materiallardan edilýär. 45-50 günde Türkmenistana getirip berýäs. Bahasy 1300 dollara gelip düşýär. 5 welaýata eltip gurnap berýäs. Reseptini näli ulanyşyny apparadyň alan adamlara öwretýäs. Başga-da uly görnüşlerinde bar. Olar bilen indiki wideoda tanyşdyryp geçmegimi isleseňiz kommentariýalarda ýazyň. Dostlar harydy öndürdikden soňra diýip bilersiňiz men muny nädip gaplasamkam nädip satsamkam biz o tarapdanam size kömekçi bolýas dostlar. Hytaý Respublikasyndan şular ýaly taýar önümi diňe gaplaýmaly edip tasarymyny ýapdyryp size getiribem berýäs dostlar. Önümçiligiňizi edip paketlap satyberýäňiz. Habarlaşyň dostlar hemme zada kömek edýäs. Görnüşlerinem şu ýerden seçip bilýäňiz. Meň bilenem şujagaz ýerden sosial medialarymy hökman takyp ediňler. Şu taýdanam meň bilen gepleşip bilýäňizler telefon nomerlerim şu taýda görkezikli.